Türkmen häkimetleriniň ýaşyl döwlet belgili awto uluglara garşy alyp barýan kampaniýasy Lewap welaýatyna hem ýetdi. Mundan öň azatlyň habarçylary polisiýanyň ýol gözegçilik ullugynyň Aşgabatda we Balkanyň dolandyrys merkezi Balkanabatda ýaşyl döwlet belgili uluglary köpçüliklerini taklap, jerime durulasyna äkidýändige barada habar beripdiler. Çeşmelerimiz sonda ýaşyl döwlet belgili uluglaryň şu wagtda çelini ýol polisiýasynyň aýratyn egilçiginden peýdalanyp gelendiklerini belläpdiler. Son günlerden bäri Lewapda ýol polisiýasy ýaşyl belgili ulaglary saklap, olary içkin barlaýar. Egerde ulag döwlete däli hususy kärhana degişli bolsa, ol destine polisiýanyň jerime durulgasyna alınıp gidilýär. Polisiýa sebäbini düşündirmeýär we bu hereketlerini delillendirip biljek hiç il dokument gödürlemeýär. Türkmenabatyň jerime durulgasyna eýýäm onlarça ulag eltildi. Diýip bu ýagdaýlar başdan geçiren yerli ýaşaýjylaryň biri 31-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol Lewapda döwlet idaralarinden daşary illa goly durly hususy firmalaryň hasabyndaky uluglaryň hem ýaşyl döwlet belgilerini ulanýandygyny, emma polisiýanyň häzir bu görnüşli diňe ýeňil uluglary nysany alýandygyny belledi. Polisiýa hususy guruluş kärhanalaryna degişli ýaşyl belgili ýörüýteleşdirilen awtologları, şol sanyny ýük uluglaryny, kranlary saklamaýar. Diýip hopsuzlyk aladylar sebäpli şahsiýetini aýan etmediligi soran söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Azatlyk häkimetleriň iri şäherlerdeäki ýaşyl döwlet belgili uluglary köçelerden ýygnamagynyň sebäpleri barada ne içeri işleri ministerliginden ne de ministerler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginden resmi jogap alyp bildi. Sol bir wagtda azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurulaşan PYGG işgärleri bu çärleriň sebäpleriniň özlerine hem doly aýdyň däldigini nyktap, munyň bilen bagly öz tweetlerinde öňe sürülýän käbir çaklamalary gurrun berdiler. Lewapdaky bir näçe polisiýa işgäriniň aýtmagyna görä, Aşgabatda hususy kärhana degişli ýaşyl döwlet belgili uluglaryň biri uly köçe ýol hadisasyna uçurapdyr. Mundan soň hem bu görnüşli ýeňil uluglary köçelerden ýygnamak barada tawşyryk berilipdir. Atlandyrylmasylygyny soran polisiýa işgärleri şu wagtda çelini ýaşyl döwlet belgili uluglary hat egilçikli çemelismeli bolandyklaryny, sebäbi olaryň arasynda häkimligi, dürli ministerlikler degişli uluglaryň hem bolandygyny, olary bolsa köçelerde saklamazlyk barada dilden görkezme berilendigini aýtdylar. Balkanabatdaky habarçymyz bilen söhbetdeş bolanlaryň beren maglumatyna görä, 7 ýyl töwereg mundan ozal Türkmenistanda hususy firmalar degişli ýeňil awto uluglary we ýük uluglary ýaşyl döwlet belgisiniň dakylmagyny kanun esasynda ruhsat berilipdir. Ýöne bu karar soňu bilen ýatyrylypdyr. Munyň netijesinde de indi firmalardaky telekeçilere degişli awto uluglaryň ählisiniň döwlet belgisiniň ak reňkde bolmagy talap edilip başlanypdyr. Bellesek bular diňe ýol polisiýasynda işleýän söhbetdeşlerimiziň öz aralaryndaky çaklamalary bolup, bular uluglar babyndaky soňky gadagynçylygyň aňyrysyndaky duran sebäpleri şöklendirmänmiler. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň döwlet idaralarynyň anyk resmi maglumaty almak adatça tas mümkin däl diýen ýaly. Soňky aýlarda ýurt boýunça ýol hereketiniň gözegçilik hasda güýçlendirildi. Ýurduň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksini ütgitmeler we goşmaçylar girdilip, ýol hereketini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler bir näçe ýyly artdyryldy. Türkmenistan hökümeti dilden görkezme esasynda ýurduň çäginde hereket edýän awto uluglaryň hatda reňkini hem kesitleýär.